Owganystanyň paýtagty Kabulda parlamentiň binasyna janyndan geçen söweşijiniň amala aşyran partlamasyndan soň, ýurduň adatdan daşary howpsuzlyk resmileri gürrüňi gidýän bina ýygnandylar. Howpsuzlyk resmileri hüjüme gatnaşan alty söweşijiniň hem öldürilendigini habar berdiler. Hüjümde ölenler barada maglumat gowuşmady. Emma wakada saglyk ministrine we beýleki 18 işgäre şikes ýetendigi aýdylýar. Hüjümiň jogapkärçiligini Talaban hereketi öz üstüne aldy. Öten gije Kiýewde Russiýanyň Sberbank atly bankynyň bölümine partladyjy bilen hüjüm edildi. Partlamanyň netijesinde binanyň aýnalaryna we suwagyna zeper ýetdi. Geçen ýylyň dowamynda Sberbankyň Ukrainadaky edaralaryna başga-da hüjümler amala aşyrylypdy. Täjigistanda Yslam Galkynyş partiýasynyň liderleri ýurduň resmilerini partiýanyň agzalaryna basyş etmekde aýypladylar. Duşenbede geçirilen ýygnakda oppozision partiýanyň liderleri syýasy basyş sebäpli onlarça agzalarynyň partiýadan çykmaga mejbur bolandyklaryny aýtdylar. Partiýanyň wekilleri mart aýynda geçirilen saýlawlardan soň ýurdy terk eden partiýanyň başlygy Muhiddin Kabire hem ýüzlenip, syýasy ýagdaýlar özgerýänçä ýurda dolanmazlygyny soradylar. Yslam Galkynyş partiýasy Merkezi Aziýada hasaba alnan ýeke-täk yslam partiýasydyr. Siz Azatlyk Radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.